Ey Hemracan, bu görüyen bağın Gülşen bağı. Yör men senin ulu bağ dip bir bağım var. Şoňa gezilenjek meni alıp gideyin dip kol tutuşup bağa tarap kaydı verdiler. Emma bağa giren yerindeki san eldeki keyik vardı. Hemracan, şunun yal keyikler sizin elinizde bar mı dip soradı. Emma Hemracan, bu keyiklerin aslı mekan Türkmen ilin nedir? Bu keyiklere siz keyik diyeniz bizim ilimizde buna cereller diye dedi. Şeyle mi asıl şeyle? Kaydı verdiler bağı ortalap gelen vaktinde asmanda pelpellep kanat kakıp gören iksan tarlan kuşu vardı. Bu kuşları görüp Hemracan Selvin yazını yad edip bu kuşların asmanda pelpellep yürüyüşünü görüp Hemracan vah bu kuşların kanat kakışı Selvin yazını kamyende şeken deyip ağzını kıvırdatıp koyuverdi. Sayathan bir zatlar anşırcık yalı olup anıgına yetip bilmem bar versin. Yine bağın ahırlan yerinde bir serhovuzun içinde 3 tane gaz qarqda qarq olup qarqıldaşı yiyip. Hemracan şunun yalı gazları mam sizin ilinizde dedi. Bizim ilimizde bu gazları son olur diye, yaşıl başlar diye dedi. Şeylemi asıl bu son olurun gözlerim say Selvin yadımın kamyende şeken deyip yine ağzını kıvırdattı. Sayathan şuyurdu, ey Hemracan, sen bağa girelin nari, Selvin yaz deyip ahırıp geliyesin. Yarın var gerek deyip zarinde bana durdu onda Hemracan aytti. Ey Sayathanım, men de yarın eylesin. Yarın olsa şondan sonra ayak kaldırıp gelecek mi men senleyip? O bir darıqtır dedi. Qaydar yolunda Selvin yaz deyip bir iksanne helse alıp qaydın ekeni. Selvin yaz diyen kışın yazın miyo veriyor, yaşıl öysüp oturuyor. Anha barsan kölögösünde Ayşe aşıratta bolorumuz deyip koyverdi bana. Şeytti de bular yöre verdiler. Gel Sayat gideli bağa yarın bak sinamda dağa. Hemranın canın almağına balgırmızıyım geyiniptir, yargırmızıyım geyiniptir deyip 5 kelime sözlüydü gör bakal näme dirke. Güdünde koşa koşa hal kırmızı geyneyip oh yarım gelir güle güle, yarım gelir güle güle gülüşmenler bilbile yanında 40 kemiği bile mar kırmızı geyneyip kemiği bile mar kırmızı geyneyiptir, geyneyiptir, ho geyneyip, ey geyneyip. Yâre gele, ve bakşınız ey ceren kibi, reftarınız maral kibi. İki bülbül şamar gibi mar kırmızı geyneyiptir. O gel Sayat gideli bağa yarın bak sinamda dağa. Hemranın canın almağına yar kırmızı geyneyiptir. Yanında 40 kemiği bile mar kırmızı geyneyiptir, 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 geyneyiptir,
amansızlıkta, batırlıkta, sakıylıkta mün öňüne çıkan adam bolmanlar. Günlerde bir gün göre oluyor 40 yıl bilen avoş gäreydim. Azandan güner tane çelli, güner tanan giyişlige çelli avlap bulan kovladılar emma kuşuyumligem tapıp bilmediler. Göre oluyor hafı olup yiğitlerin idine tırkep galasına karşı kaydı verdi. Havar kimden al, safar köseden al. Safar köse özüňe belli gefe çefer daňar. Göýroğlu beý gefe güýmäp. Göýroğlaga ondan üstsen eýle bolýar. Bu ýoldan üstsen beýle bolýar. Ondan üstsen aýlanç bolýar. Mundan üstsen dogry bolýar dip gencim meň sürsüniň üstüne ertmezmi? Safar köse 3-4 san ýigidi ýanyna çagraga al ýigitler bugün awumzam oňmady. Gencimiň sürsünden 3-4 san goýun alkaýdy beriň jogabyny berer ýörer da dip buyruk goýberberdi. Birden Göýroğlu ben yankı baryen yiğitlere göz düşüp, hey köse ol yiğitler nira var ya. Hey Göýroğlağı buğun ağımızım oňmady. Gencimin sürsünden 3-4 san koyun alkaydı verin neydim? Şu nevzi eciz zanlara değmeseniz olacakken. Hey Göýroğlağı, gencim ağımda näme kan mal dünya kan 3-4 koyun üçün hiç satyp durosu yoktu. Gep olýa da Göýroğlu demin çıkarman atın sürüverdi. Havar kimden al, hel yiğitlerden al. Yankı yiğitler şol barşına. Gencim men sürsüne vardılar, buların öňünden 5-6 san çofon şu safara bermesek gerek deyip tayaklaryny çomboldu şüýüp duruverdiler. Özüňe belli Göýroğlunyň ýigitleri çofonlara kulak atmany. Süre varıp temdinden 5-10 goýuny atyň öňüne kesep atyp 40 ýygy goşulyp gala girdiler. Safar köse ýaşy zaňar gencim men birden gel agamasyn deyip. Ey ýigitler, derrew ýan goýundan kellesini kesip derden çykaryp Butmawu dedin deyip sesinin yettiginden gıygırı verdi. Şatlap duran yiğitler goýunlan kellesini kesäge. Derden çıkarıp butmawu dedip tuttular kebaba. Kebab edibi, şar edibi, şül edibi, işken edibi, yahne edibi, palaw edibi, börek edibi, aňsady goýunlaryň hemmesini iyip galan kaçan süňk sanklaryny atışdyryp goýberberdi yiğitler. Söz bir yerde duruversin havar kimden al, her çofanlardan al. Çofanlar görseler näme süre gelip gözleseler goýunlaryň temdinden köpsi ýokda. Nirdesin gencim men ýan dip ylgaş gaýdy berdiler. Gencim men ýana gelip işigine gelip aly gardy boluverdiler. Gencim men ýüregi ýarlan ýak ylgap meydana çykyp görse, kimsiniň eli boýundan asyly, kimsi keýtiklap ýör. Haw çofanlar näme boldy habaryňyzy berin. Al habarımızı aýtsaga ağa, senin inin Göýroğlu we goýunlary çapawçylyk urandyr. Goýunlaň deň ýary gidenler ağa diýip gıýgyrşy berdiler. Pa, nefsine ejid gencim zaňar tulum ýalçy içdi. Şol barşyna donuny kakyp alyp eňine ýelbege ýaýyp nirdesin Göýroğlunyň bolýan heremhanat diýip gaýdy berdi ýanky. Şol gelişine Göýroğlu we heremhanatyna girip diwary arkasyny berip Göýroğlu we agdyna gelen aýdyp oturuverdi. Hey ýeň ýoluk diýsana, salfaýak diýsana. Men seniň üçin mal galym goýupmydyryn diýip agdyna geleni aýdyp çykyp gaýdy berdi. Emma Göýroğlu we gencim men bir döwlet salfaýak diýip söwgeni etinden ötüp süňgün ornady. Göýroğlu we ýigitleriniň ýanyna gelip, ey ýigitler, ýaňy men ýanyma gencim me geldi. Gencim men maňa bir döwlet salfaýak diýip söýkdi. Bir döwlet diýene ogul gyýdyň ýok diýeni, salfaýak diýenem aýalyň ýok diýen diýip. Şu ýerde Göýroğlu we ýigitlerine garşy garap, owul başda döwlet gerektir ýigide. Ýykylanna goldamaga medet gerektir ýigide diýip, ýigitlerine garşy garap 5 kelime söz aýdary boldy. Gör wak nä diýerke.
Sana pida bulsun bu şirin canım, yar ikimiz okuysa patıralım. Ovana geldim senin hayvana, yapma kız koduna, kılma pervane. Ah bir geda eyleyip etme divane, ah yâre dâve hey. Gel ikimiz okuysa patıralım, ah yâre dâve. Ama bardım evvel tanesi, Kırcız pana geldim kulluk tanesi. Ay köp cefaları çektim sende tanesi, gel ikimiz okuysa patıralım. Ay böyle oğlu ve sen sığıngın avana, yapma kız koduna, kılma pervane. Ah senden benden bırak afın sahne, ah yâre dâve hey. Gel ikimiz okuysa patıralım, gel gel dâve. Gel gülüm gel ayım gel yarım, gel gülüm gel ayım gel yarım. Yar ikimiz okuysa patıralım, ah yâre bir dâve.